Türkmenbaşyda ýylatdan elektrik we gaz üçinçiligi üçin indi beriljek hyzmatlaryň tölegleri öňünden talap edilýär. Yerli häkimetler ýylata kwitansiýalary 3 ay öňünden tölemek barada duýduruş berýärler. Şäheriň elektrik we gaz hyzmatlarynyň işgärleri jaýlara aýlanyp, elektrik hem gaz üçin öňünden tölemek baradaky täze talap barada ýylata habar berýärler. Bu arada zatyň habarçysy hem Balkan vilayetindäki çeşmeleri maglumat berýärler. Munyň bilen birlikde bergidarlara jerime salynýar we olaryň elektrik togy kesilýär. 31-nji maýda bir näçe köçede şol sanda Azadi, Pushkin, Oradow we Azatlyk köçelerinde ýerleşen jaýlarda adyrnan 280 öý elektrik üçinçiliginden kesildi. 100 töwerek jaýyň ýaşaýjylary şol gün bergilerini gysagly tölediler we elektrik üçinçiligini dikeltmek üçin yüz tuttular diýip habarçy gurrun berýär. Energi üçinçiligi üçin öňünden tölemek talaby elektrik togynyň ýygyderli öçüp durýan wagtda edilýär. Ýurdun hemme ýerinde şol sanda paýtagtda yssyda ýylat uzak wagtlap elektrik togsuz we suwsuz galýar. Elektrik togynyň kesilmegi könüşen transformatorlarda ýygyderli näsaatlyklaryň döremegi diňe bir şäherimizde däl eýsem tutuş ýurtda bolup geçýär. Muňa garamazdan häkimlik entek ulanylmadyk elektrik togy üçin pul talap edýär. Şol bir wagtyň özünde köçelerdäki çyralar köp ýerlerde o meşil bäri işlemeýär. Şäheriň ýaşaýjylary öýleri pul ýygnaýarlar we näsaatlyklary düzedýärler. Diýip şäher ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylda elektrik we gaz ýaly kommunal hyzmatlaryň bahasy epesli ýokurlandy, emma hili gowulanmady. 2019-njy ýylda ýurdun ýol başçylary ýylatyň has gowy ýaşap başlandygyny aýdyp, gaz, elektrik we suw üçinçiligi üçin 25 ýyllap berilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyna geldi. Emma şondan soňky bir näçe ýylda ýurdun ýylatynyň aglaby böleginiň ýaşaýyş derejesi epesli pete gaçdy. Aylyk haklary, pensiýa we ýeňillikler gejikdirilýär, azyk yetmezçiligi ýygy-ýygydan ýüze çykýar, işsizlik dowam edýär. Häzirki wagtda ýylady üçin aladaly ýene bir mesele sowadyjylary ulanmak bilen bagly bolup durýar. Howanyň gyzmagy bilen ýagdaý hasam merwetleşýär. Ýaşaýyş jaýlarynyň aýnalarynda kondisionerleri oturtmagyň gadagançylygy sebäpli ýaşaýjylar olary binanyň içinde giýrilgelerde oturtmaga mejbur bolýarlar. Köp gatly binalaryň ýaşaýjylary üçin giýrilgelerde hem baskançaklarda sowadyjy enjamlaryň bolmagy uly oňoýsuzlyklary döredýär. Her bir kwartira gatyň umumy giňişliginde diňe bir sowadyjyny oturtmaga ruhsat berilýär. Bu oňoýsuzlyk döredýär. Enzamlardan çykan suw ýere dökülýär. Baskançaklar çyýgly we taýpançak bolýar. Giýrilgelerde ýakymsyz çyýgly is bar. Split sistemalardan çykan gyzgyn howa köçedäki ysga goşulyp, demalar ýaly bolmaýar. Sowadyjylaryň näsazlygy ýüze çykan halatynda turbolardan akýan freon zähirlenme sebäp bolýar. Diýip Azatlygyň Türkmenbaşydaky çeşmesi gurrun berdi. Habarçylar we gararsyz media neşirleri ýaşaýyş jaýlarynyň içindäki umumy giňişliklerde oturdulan sowadyjylaryň helakçylikli ýagdaýlary hem sebäp bolandygy barada bir näçe habar berdi. Ýaşaýjylaryň köpüsi öz sowadyjy enjamlaryny tekniki düzgünlerde göz öňünde tutulşy ýaly jaýlaryň penjerelerine gurmagyň gadagan edilmeginiň sebäplerini düşünmeýärler. Sowadyjylaryň daş tarapyny köçädälde jaýlaryň içinde oturtmak tejribesi bir näçe ýyl mundan ozal başlandy. Ondan ozal türkmen häkimetleri uzak wagtlap şol sanda adatdan daşary ıssy mövsüminde ýaşaýyş jaýlarynyň daş tarapynda aýnalarda oturdulan sowadyjylary köpçüliklerini söküp aýyrmak bilen meşgullandy. Emma munyň sebäpleri resmi taýdan düşündirilmedi. Ýaşaýyş jaýlarynda sowadyjylaryň köpçüliklerini sökülmegi 2017-nji ýylda hasam güýçlenipdi. Şol döwürde yerli häkimetler bu çäreleri ýokurdan buyruk we sowadyjylaryň binalaryň daşky görnüşini zaýarlaýar diýip düşündiripdi.